Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Bir 1953-nji ýylda Staliniň ölümi bilen Sowet Soýuzyny zulmat tünü sähelçede bolsa ewsilip döwlet durmuşyny liberal tendensiýalar ýüze çykyp başlaýar. Demir ýumruk astyna şekillenen Sowet döredüjilik enliklerini maýylgynlyk lehen güýjüň gaýdymy bilen gaýdygyp başlaýar. 50-nji ýyllaryň ortalaryna Sowet giňişligine maýylgynlyk sähelçede bolsa ýuwaş-ýuwaşdan liberal garaýşlary saýhallap başlaýar. Siýasat taryhynda Hruşýowyň maýylgynlygy bilen ýatda galan döwür demir perdenin aňyrsyna demigen Sowet intelligensiýasyna umyt berýär. Maýylgynlyk döwrü uzaga çekmese de 1980-nji ýyllaryň ortalaryna Mikhail Gorbaçowyň häkimiýet başyna gelmegi bilen beýleki buduklar bilen bir hatarda medeniýetde we sunugotda açaçanlyk öňküsünden rowaşlanyp başlaýar. Perestroika ýagny üýtgüdip gurmak hemde glasnost açaçanlyk ýaly adalgylar Sowet maýylgynlygynyň dowamaty hökmüne erkinlige teşne intelligensiýanyň jylygyny gowşadýar. Munyň ideýany Sowet Soýuzy tutuş lehenligi bilen taryhyň sahnasyna çympytrak bolýar. Ýöne öwrenilen enlik örüklesen hem durmaz diýleni. Sowet mektebine ýetişen ýurtlaryň bir näçesi şol sany Türkmenistan Sowet maýylgynlygyny we açaçanlygyny syýynçylary görä belki de sözüň dolmanysyny dowam etdirip bilmeýär. Sowet Soýuzyny üýtgüdip gurmagyň hemde açaçanlygyň awtorlarynyň iň soňky Sowet lideri Mikhail Gorbaçow goloýda 90 ýaşady. Dünýä türkmenleriniň bu sany açaçanlygyň syýasy we medeni ugurlarda Türkmenistanyna amal edilişine syn edýär we onuň netijeleriniň garaşsyzlykdan soňky ykbalyny nazar aýlaýar. Gepleşigimizde Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Halyny çagyrdyk. Hudaýberdi aga ilki bilen Sowet Soýuzyny häkimiýetleri perestroika ýagny üýtgüdip gurmagy hemde glasnost açaçanlygy ýitiren şertler barada gurrun etsek. Bize şol döwrüň howasyny suratlandyryp bilermisiňiz? Siz ýazyjy hökmüne şol döwrüň ähli zerurlyklaryny we beýleki şertlerini baştan geçirdiňiz. Hemmeler üçin erkinlik wajyp, ýöne bu ýazyjy şahylara belki de ikisi wajyp. Haýsy şertler Sowet häkimiýetlerini perestroika we açaçanlygy iterdi? Sowet Soýuzynyň ahyrky ýyllaryna rowaşlanan açyklygy 50-nji 60-njy ýyllardaky maýylgynlygyň dowamaty hökmüne häsiýetlendirmäge esas barmy? Elbetde. Ugur bilen perestroikanyň ýagny açyçanlygyň täzeden üýtgüdip gurmagyň başlanýaryna Mikhail Gorbaçowyň duranyny ýürütip bellemek gerek. Ol adamyň hyzmaty ägir uruş meselede. Ne taýýarlyk barada aýdylanlar adamlaryň jemgyýetiň perestroikany kabul ediş barada aýdylanlar Hruşow tarapyndan başlanan maýylgynlygyň güýçli täsiri boldy. Ýagny şol döwürde Hruşow zamanynda 60-njy ýyllaryň başky bölüminde edebiyatda sunwatda umuman jemgyýetçilik garaýşyna uly täzeleniş bir erkinlik nähilidir bir açaçanlyk peýda boldy. Halkda garkymyş döredi. Şol garkymyşyň bir çeti de Türkmenistanda gelip getdi. Olardan esasy mysal 60-njy ýyllaryň başlary barada aýdylanlar. Ol ýazyjy Narman Jumaýew Akmaýaň ýoly poýet bilen özüni tanatdy. Kerim Ruhan nefesi Taýmaz Baba poemasy bilen özüni tanatdy. Şol iki adam bir poeziýada diýri prozada türkmen edebiýatyna uly ýuruluş getirdiler. Şol ýuruluşdan soň beýlekilerim öňe çykdylar. Meselem Şahyr Paýgorabiýatlar bolar. Soň perestroikanyň gelmegi adamlarda şäher ýangadan bir oýunçy döretdi. Edil şol perestroikanyň öň ýanyna jemgyýetde durnukluk bilen bir proses ýüze çykdy. Ýagny adamlar ýaşa da ýamana da segim çykarmadylar. Bir jemgyýetde bir öýle bir şeýle durnukly, bir hiç gymyldysyz bir fursat emere geldi. Şol fursatyny ýa-da Gorbaçow SSR'de perestroikany getirdi. Ýagny täzeden üýtgüdip gurmasaň, işe täzeçe başlamasaň, ýagdaýyň beýle dowam etmejekdigini, milletin bütün döwletiň öljekdigini daýaçylygyny aýtdy. Sen perestroikany amalaşyryp başlady. Açaçanlyk edebiýatda we sunugotda nähili oňy netijelere getirdi. Açaçanlykdan soň nämeleri üýtgüdi? Diýdimdor hökümetler açaçanlykdan we maýylgynlykdan nähili sapa galyp biler. Bir iki sany ýagdaý bar. Ol bilen
taýýarlyk meselesi. Meselem Rus edebiýatyna Kurşowun getiren maýlygynlygyndan soň bir näçe eserler düräpdi. Meselem Rybakowyň Arbatyn çağırlar diýen romany. Şol ýaly eserler öz wagtynda çap edilmedi, çykmady şol eserler. Soňky Gorbaçowyň getiren perestroýka döwründe Rus edebiýatyna öňkü çap bolmadyk eserler ýurgulu çap bolup başladylar. Şoň bilen birlikde Rusiýadan başga ýurda giden emigrant ýazgyçylar, meselem Solzhenitsyn'in eserleri ya da Nekrasowyň eserleri ýangadan çap edilip başlandy. Ýagny ýurda getirildi. Bu ýeni eserler çap edilip başlandy ýangadan. Ol eýem öňkü edilen işler ýangadan jemgyýete getirildi. Ýagny jemgyýete getirmäge wagt boldy. Beýlemsak türkmen edebiýatyna şeýle bir mümkinçilik ýok eken. Türkmenler o işi ýangadan başladylar. Seýäli ýazgyçylarda taýýarlyk ýokdy. Perestroýka birden geldi. Beýle bir ütgoşguluga bizimkiler garaşmandylar. Bizimkiler durnuklyk zamanynyň adamlarydy. Şunun bilen birlikde poeziýada meselem Nowatly Rejewiň poeziýasyny Atamar Atabaýyň poeziýasyny hem beýleki ýaşlaryň eserlerine täzeleniş ýüze çykyp başlady. Bir oýunuş emere geldi. Ne şol eserleri aýdyp bolar. Ondan dolayy meselem Rus edebiýatyna ýaly bir görnükli orta çykan eseri ýatlamak kyn. Hudaýmyrda şol oýunuş ýa-da direliş, täzeleniş diýilende nämäni göz getirmeli? Perestroýka ýagny ütgedip gurmak bilen liberal pikirler ýa-da erkinlige ýykyn edýän garaýyşlar ýüze çykdymy eserlerde, meselem liberal tendensiýalar döredimi? Öňden bu arada aýdyp bolmaýardy, soň aýdyp boldy. Şol ütgedip gurmadan soň. Şunu bir anyk misallar bilen gurrun berip bilermisiniz? Elbetde. Meselem bizim bir görnükli ýazgyçylarymyzdan biri Gylyç Kuliýew. Ol işin adamdy, siýasata bu düşünýärdi, army adamdy şoňdan birlikde. Gylyç Kuliýewiň partany artdyryp ýazmak ýa-da perspektiwa diýerler. Partany artdyryp ýazmak, pulyny maglumat bilen doldurmak barada bir romany bardy. Roman ýazdy şu temadan. O romany öz döwründe çap etmediler. Sebäbi ol agdylmaýan temady. Inni şol mesele ýangadan gelsek, Gylyç Kuliýew artyp ýazmany kolhoz ýolbaşçylarynyň etýändigini öňe sürýär. Rayon ýolbaşçysy, raýonyň partiýa ýolbaşçysy şol işe garşy durýar. Sen şunu etme diýär. Inni şo taýdak mesele ören şäherli ýagdaýda bolup geçýär. Ýagny raýonyň siyasi ýolbaşçysynyň ýokary balanok. Demek onu bir kolhoz ýolbaşçysy öz meýlini edýän ýaly, öz höwesini edýän ýaly, ýa-da kolhozyň ýolbaşçysy näde o siýasat atmarýan ýaly bolýar. Hatta şu jogap hakykatı da ýa-da ýetirmediler, oňa garşy durdular. Aslynda bolsa, şu artdyryp ýazma iň ýokurdan gaýtýar, iň ýokurdan. Egerde nädäki döwürde ýasly adamyň bilýän wady partiýanyň soňky gurultoýuny Özbegistanyň baş sekretary Şaraf Raşidow Özbegistanyň bir ýylda 5 milyon tonna halky öndürjek duwarda söz berdi. Ol özünün güçlüğünden gaty ýokurda söz berdi. Bir sınıf bolsa, oňa şol oturan ýerinden bir gözüne berip ýok, Şaraf 5'den 6 milyon tonna parça verin diýdi. Şaraf Raşidow oňa bolýar söz berdi. Ol 6 milyon tonna diýmek asla mümkin däl, akla sığjak wagt däl. Ine şol boş wagtda da halkyň üstüne bir agyr kelepçilik getirdi. Artyp ýazmalar başlandy. Ýalyn maglumatlar başlandy. Görüşmi ýary ol ýalyn maglumat gaty ýokurdan aýdýar. Soňra Gorbaçowyň döwründe Ivanov hem Gıdılyanın işi diýilen bir ýörgünlük döwür boldy. Şol döwürde artyp ýazan kolhoz ýolbaşçylaryny suud etdiler, türmäge basdylar. Ol ýagdaý bizde de boldy. Atajan tagynyň aýal ata çykanda diýen bir dokumental eseri bar. Ol Türkmenler raýonynyň kolhoz başlygy Gydylgül Muhammedow bardy. Şol aýaly gaýet edýär, şonuň hyzmatyny öňe sürýär, emma aýal ata çykdy, muňdan ahir zaman bolanyp gaýtan ýurt gülledi diýe. Atajan tagynyň şol ýogurun gahrmanyny türmäge basdylar. Ýöne hakykatda Gydylgül Muhammedow şol partany özü üçin artdyryp ýazmandy. Ol ýokurdan gelýän buyruk esasyny artdyryp ýazmaga mejbur boldy. Ol istese de istemese de şol boş maglumatlary öňe sürmeli.
Buna şu durgunluk döwrünün açyşanlygyň ine şeýle tatawdy boldy. Ön hakykati dogry aýdyp bolmaýardy. Hakykati diňe ılçyz aýtmalydy. Hakykatyň diňe bir bölejigini aýtmalydy. Meselem şol artyp ýazmak barada bir şkulifun ýazyşýary, diňe kolhoz başlygy günäkär ýa-da parta kabul edýän punktum partada boldum, direktri günäkär diýen ýary ören bir kesdäki derejäni almalydy. Perestroikadan soň şol hakykaty dol açmagy mümkinçilik boldy. Indi tapap şolar ýaly uly edil bir yer bilen gök ýaly. Odolky ýepleşiklerimizde biz bir näçe gede garaşly türkmen edebiýatynyň akybatyny otunak şäklendirmeler barada gurrun etdik. Türkmenistan bawatyny gurrun etsek, medeni ugurlarda hususan döredüjülükde Türkmenistany nähildir bir Sowet maýlygynlygyna ýa-da Sowet açaçanlygyna mahsus üýtgedip gurmalara umyt bildirýärsiňizmi? Her şertde döwlet köpde Türkmenistanyň şertinde Türkmenistan egerde men ýalňyşmasam Sowet döwrüniň başul 50-nji ýyllaryň ýagdaýyna şimdi ýyda düşdi. Hatda perestroika döwründäki ýaly ýagdaýym ýok. Perestroika döwründe bazı känne bir näçe zady aýdyp bolýardy, diýip bolýardy. Hatda şu Mikhail Gorbaçowyň öňüni tanqidler bilen adamlar boldy. Emma şunkun hiç bir tanqid aýtmaly. Diňe öwgi bolmaly, diňe tarih bolmaly. Hiç bir garaş bolmaly däl. Ýa-da bolmasa öz prinsipi üçin, öz sözü, hakykat ugrundaky görüş üçin wezifesinden çekilýän adam ýok. Ine bu ýagdaýlary edebiýat tunup aýdyp bilen ýok. Ýurdun daşynaklara ol maglumatlardan çekdi, ýurdun içinäkilerin ol maglumaty gelmeýär. Soňky perestroika döwrüne dolansak ýene-de şonuň ýa-ni şol mümkinçiliklerden eýdalanyp bir näçe tarihi eserler döredi. Şol tarihi eserler çap edilen bolsa, belki goýulardy, bir taýýar işler bolar. Şolardan meniň bilýänim Narul Çocuğeli'nin Göktepe Garası diyen dokumental işi ayrıtın çap bolup çykdy. Beýlekilerine yol berilmedi. Mesela Göktepe Garası vardı, uly eserler ýazan adamlar var. Şol eserler çap bolmady, soňuylen asla Göktepe süýüşi barada gurulmak, Göktepe kimin gelendigi, Türkmenleriň kime garşy uruşanlygy barada aýtmagan gadagan boldy. Açaçanlyk döwründe Türkmenistanda medpugat, gazet jurnallaryny ähli üýtgeşmeleri başlany geçirdi. Bu özgürlükler boldy. Aýratynam edebiýat sunumat gazeti, Ýaş Kommunist gazeti, soňky döwredilen Nesil gazetinde bir näçe ýyty makallar çap boldy. Garaşsyzlygyň öňe ýaly hem Türkmenistanyň garaşsyzlygyny alan ýyllaryna şu döwürlerde bu maglumatlar çap boldy. Medpugat janlany, medpugat bir gündelik meselelere çekden duran bir janly tribuna ýuruldy. Ony aýratyn ýaklamak bolar. Şoň bilen birlikde habarlar barada da şeýle maglumatlar ýüze çykdy. Ýöne öz durkuny üýtgetmedik neşirlerim bar. Mesela Türkmenistan gazeti öz durkuny üýtgetip bilmedi. Mularymyzdan Türkmenskaya Iskra gazeti Rus diline çykýan Sowet Türkmenistan gazeti bilen öz ähmiýeti orny en bolan gazet. Onu ýan türkmen meseleleri, Türkmenistana degişli meseleler has ýeň ýaýrak başlady. Meselem Türkmenskaya Iskra gazetinde Maral bir partaçy bardy. Halaşda şol partaçyny da şol artyryp ýazma hem beýleki meseleler bilen baglanmışly. Horlapdyrlar, sorawa çekdirler. Maral näme üçin ağlaýar diýip bir makala çap boldy. Şundan soň Marala arar verilmegi kesilipdir. Ol Maral Dewranowa belli partaçydy, bir gadirdi, astakly aýdylanda. Ol Maral Dewranowa diňe party üçin, bu üçin jan çekýän adamdy. Şol adam soň bilen horlanyny kemsidildi, şol kemsidilme de Türkmenskaya Iskra gazetini öz beýanyny tapdy. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.